Assalamu alaykum hormatly izleyiciler. Bugün 2026 yılın mart ayının 4'ü Kılıç Mobile telefon magazinine taze gelen telefonlar bilen tanışacağız. Bu görýäniniz Honor X9D 5G, Poco X7 Pro 5G, Tecno Camon 50 Pro ve Redmi Note 14 Pro Plus 5G. Onda birinci abzorumuzu Honor X9D 5G'den başlayalım. Hormatly izleyiciler, aziz adamlar, Honor X9D 5G, RAM 8, 256, NFC bar. Şular ýaly 1 ýyl kepillikli firma girýär Türkmenistana, bärde Türkmenistan üçin öndürilen global versiýa bu telefon. Honor kompaniýa. Bilýäňiz, Hytaýda birinji orunda durýar Hytaýyň kompaniýasy. Bärde de 2026 ýylyň ýanwar aýynda çykan model 2026 bolup gitýär hormatly izleýişler. Ondan näme raspakovkamyza başlady. Onda şular ýaly plomba, 2 sany plombasy bar. Plombasy kesilip açylýar. Bismillah. Hormatly izleýişler. Telefon içinde şular ýaly komplektasiýa telefonumuza gara aýyrýas. Korobkadan näme çykdy hormatly komplektasiýasy. Şular ýaly bärde manualy bar. Taptasy. Honor kompaniýa içine şular ýaly çyhol goýupdyr, material normal material. Ondan soň hormatly izleýişler, bärde korobkaň içinde Samsung kompaniýa öwreniň Honor kompaniýa içine original agyrlygam, agramam epesli bar. 66 watt super charge bystra zaryadka ve bystra zaryad geçiren kabeli bar. Hormatly içinde Type-C. Kelläň öz addelini satylanda $20-30 satylýar hormatly ýöne içinde 66 watt goýupdyr. Bu kelle näme üçin goýulan, onam düşündiriji hormatly izleýişler. Bunda telefonumuzda gaýdaly hormatly izleýişler. Telefonumuz esasy gyzykly. Şular ýaly renkde, seredim hormatly izleýişler. Ören owadan arkasy eka koja ýaly. Öňünden şular ýaly. Hormatly izleýişler, Honor X5G udara proçnostya şuýda esasy bellemeli zadymyz vlaga zaşita bar. Şuýda IP68 plus IP69K. Bu diýdi hormatly suwun aşagynda işleýär. K diýdiňem gaýnak suwda da işleýär şu telefon. Batareýasy esasy aýratynlygy B3 8300 mAh, avtonom 3 güne çenli diýersin, zaryada goýman arkaň ulanyp bolýar diýär. Zawod tarapyndan garantiýa berilýär. 108 megapiksel kamera ay kamera hormatly izleýişler. Magic OS'da da işleýär. Hormatly izleýişler, şular ýaly aýyrýas plёnkasyny telefonumuzy ýakýas. Hormatly izleýişler, telefonumuz hazır ýanyp zagruska edin, telefon bilen tanyşaýdan gysgaç. Hormatly izleýişler, arkasy eko koja ýaly, owadan renkli, terrakota renk, şular ýaly gyzyl, goýy gyzyl renkle meňzeş. Bä arkasy plastik, ramkasy da plastik hormatly izleýişler, altyn çaýlan, şular ýaly renkde gelýär. Bärde 108 megapiksel kamerasy, spişkasy we 5 megapiksel şirokouglny syomka üçin hormatly izleýişler. 4K düşürýär kamera, öňkü kamerasy hormatly izleýişler 16 megapiksel. Hormatly izleýişler, şu taýdan ruski ýazygy saýlaýas. Türkçe ýazygam bar, türk bilen bar, ruski ýazygam bar. Ruski ýazygy saýlap hormatly izleýişler, şular ýaly geçirýär. Ahli nimelerini Wi-Fi şas Prime, Wi-Fi goşamyz. Aşgabatda biremen tapdyr hormatly GPS-den parolsan goýýar. Servis Google bilmesinem nima etýär. GPS gerekler, bu gerekler. Amnolini goşýar. Şular ýaly edip açýar hormatly izleýişler. Telefonu ýan düzüldi. Hormatly izleýişler, ören çalty işleýär telefon. Esasy üns berme hormatly izleýişler, ramkasyna serem edil flagman ýaly. Nähili bunun ekran goýupdyr Honor. Aýran ekrany 1800 nitden 6000 nitge çenli hormatly izleýişler. Razрешениýasy bar. Hormat. Ören ýakty ekran hormatly. Gündüzüň günem, günüň aşagynda da ýaktyda ulanyp bolýar hormatly izleýişler. Hormatly izleýişler, muň içinde ekrany Super AMOLED 6.79 düýüm ekran. AMOLED ekran. İçindäki çip işleýijiligine jogap berer hormatly izleýişler. Hormatly izleýişler, görkezeýin işleýijiligine jogap berýär.
Snapdragon 6 Gen 4. pokoleniya. Snapdragon 6 Gen 4. pokoleniya. RAM 8, 256 pamet hormatly dostlar. Batareyasi hormatly dostlar, aýdyşym ýaly 8300 edil powerbank ýaly hormatly dostlar. 3 gün zaryada goýman telefonu arpaýyn oýnaýanda video gör, kino gör 3 gün kullanıp bolýar hormatly öz puluna dege. Esas aýratynda bundan başga da telefonda aýdyşym ýaly bärde sim kart gitdi. 2 sim kart. Ha hormatly dostlar, telefonumuz şu aýdan sim kart gitýäni aşagynda çykaryp görkezýän hormatly dostlar. Şular ýaly gelýär sim kart. 2 sim kart gitýär hormatly dostlar. Gitýän bolmaly we karta pamy şunda gidene hormatly dostlar. Ýalňyşmysyn. Aýdyşym ýaly 1-nji sim kart, 2-nji sim kart 5 göterýär ýöne şuňa karta pamyt goýup bolanok. 256 gigabayt pamyt menimçe ýetýär. Hormatly dostlar, az zat däl. Ondan başga hormatly dostlar, bärde mikrofonu we zaryat alýan Type-C kolonkasy, gapdalda öçürýän, ses köpeltýän, bu gapdalda hiç zat ýok. Ýokarda da bir san kolonkamy. Telefonda iki tarapynda kolonka bar. Video görende, kino görende gowy ses çykarýar. Ondan soň hormatly dostlar, şu telefon ýene bir aýratynlygy batareýasy 8300 mAh kremli uglerodny täze batareýa oturdulan. Şu telefon beýleki telefonlara da zaryat berýär. Mysal üçin telefonumyzda çatýaz, Honor X9D we bärde A56 telefon. Mysal üçin size görkezýän şu telefon zaryat çöken bolsa şuňa goşýan indi şunu. Hormatly dostlar. Aýdyşym ýaly hormatly dostlar, zaryat alyp duruşýar telefonumuz. Mundanam zaryat gidip dur. Eger şunuň zaryady ölse şundan şuňa zaryadam geçirip bolýar hormatly dostlar. Arkadan ýene bir telefon doldurup bolýar. Ondan başga hormatly esasy aýratynlygy şu telefon esasy aýratynlygy batareýasy 8300 mAh, suwdan goraýjylygy IP68+, IP69K. Yani bu suwun aşagynda da işleýär, gaýnak suwda da işleýär, buz suwda da işleýär. 2,5 metr ýokardan şunu aşağı taşlasaňam, şunun ýüzünde, ekranyň ýüzünde neme oturdulan, goraýjy şüşesi oturdulan hiç zat bolmaýar telefonu. Material plastik. Ýöne şu telefon YouTube'da da var, TikTok'da da gyzyklanyp ýazyp görüň, onu suwa da salýarlar, gaýnak suwa da salýarlar, ýokardan uzun üstünde maşinam geçýär. Ýöne şu telefon hiç zat bolanok. Rossiýada, Özbegistanda we daşary ýurtlarda şunu crash test etdiler hormatly dostlar. Arkaýyn şu telefon şolan testinden geçip dur. Mesele hormat original telefon garantili berýär. Hormatly dostlar, eger şu telefon size gerek bolsa Kılıç Mobil telefon dükanyna gelin, habarlaşyň. Islan renkingizde bar. Şular ýaly. Iň owadan renk şu. Iň owadan renk hasaplanýar, gyzyl renk. Bundan başga da şu taýda bar. Gara renki bar bizde. Grafit renk 256 pam. Ondan başga Redmi Note 14 Pro Plus 5G 12 512, Camon 50 Pro. Ondan soň Poco X7 Pro. Eger şu telefonlaryň abzory size gyzykly bolsa, kommentariýada ýazyň, belläň, men size açyp raspakovka edip berjek. Ondan hem hormatly dostlar, hoş, sag bolun.